Türkmenistan'ın prezidentinin Türkmenin altın asratly bayrağını almak uğrunaqy bäsleşiň çäklerini ýaş etliň wekilleriniň arasynda her ýyl geçirilýän dürüjçilik bäsleşigine ýurdumyň ähli günjekleriniň köp sany wekilini çağılar gatnaşýar. Konsert başlamazdan ozal jemleşde gatnaşýan bagtyar çağılar ýurdumyň öýül başdakylygyny alamatlandyrýan garaşsyzlyk binasyna gul goýdular. Däp boýunça geçirilýän bu bäsleşiň esasy maksady ýurdumyzda çağılaryň zekini artdyrmak, olaryň geljekde watanymyzyň şöhratyny artdyrjak adamlar bolup ýetişmeklerine ýardym bermek bolup durýar. Soňra bäsleş hatnaşylar oň geçirilýän ýerine Ahal vilayatynyňky Türkmeniň Agoý binasyna bardylar. Zekini çağılaryň dörüjülük bäsleşiginiň başyna bir ýerde Hormat prezidenti bilen garaşsyzlygyň merjen däneleri bäsleşiň atnaşylara iýweren gutlaw galdy. Dawar atnaşylar öz zekinleri we täsin dörüjülük ilhamy bilen köpügüşgünli bayramçylyk ýagdaýyny emile getirdiler. Odan berilen sahnada Nurana we Pekide çağılaryň arasy kalybyndan çykýan joşgunly aýdym sualy çykyşlar, halk dörüjülük eserleri we häzirki zaman mukamlary ýerine ýetirli. Bugünkü geçirilen bäsleşiň ahyryna emin agdalary oň atnaşylaryň iň zekinilerini saýlap alalar. Tomaşaçylaryň dowamly il çarpışmalarynyň aslynda çağılaryň aýdymsaz bäsleşiniň ýeňijileriniň atlary yglan edildi. Ýeňijilere Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda notebook kompýuterlary, planşetler we degişli diplomlar, sowgatlar dawaral ýagdaýda goşurly. Şeýlede hormatly prezidenti bilen hemem Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamynyň adyndan bäsleşiň jemleşde tapylatnaşan ähli çağılary, gymmat bahaly sowgatlar dawaral ýagdaýda goşurly.